gutly bolsun. Allajan hemmämize nesip etsin şu gün Wekil agam, Pälwan agam biz toý toýlaýar, körpeje ogly Berdimyrat jany örýär. Berdimyrat janam näme gelinjigine agzybir bolsun. Şu birek-birege hormat goýup ýaşasyn, birek-birege goldaw bolup ýaşasyn Allajan. Ene-ataň arzuwy näme? Ýaşlar agzybir bolsa enesi üçin uly bagtda şol. Goý kiçi agzybir bolsun. Hawa, ojaklaryna gülki şatlyk ýaýrasyn, goç-goç ogullar bolsun, aý ýaly gyzlar bolsun. Şu toýa gelen myhmanlar hemmämize-de nesip etsin şu ogul örüp gyz çykarmak Allajan. Goý Wekil agam toýy gutly bolsun. Hemmämize nesip etsin, ýaşlar bagtly bolsun. Häzir toýa myhmanlar sazana başlamaz bilen bir bizem siziň bir göwnüňize aç şatlyk çaý bersek armamyz ýok. Toýuň gutly bolsun. Çagalar gowumy? Hemmesi gelipdir-ä bular. Aşyr däde. Sen komandadan gelipdir-ä. Gelme komandir-ä sen. Ha, komandadan gelipdir. Aý, Aşyr däde. How. Çagalar, çagalaram gelipdir ony ýöne aý men bir söýgi barada goşgy aýdyp bereýin toý başlamaga. Haýsy komandadan sen? Ullaň komandasyndan. Şeýlemi? Ýok, çagalar okaýandyr häzir men sorap göreýin-de şo. Hä, näme okaýaňyz? Okaýaňyzmy siz? Näçinji? Bäş gowy okaýaňyzmy? Näçelik bilen? Alty diýýär obaňky. Alty ýog-a-how, bäş bar gerek diňe? Dogry. Näçe şi? Berekella. Bu näçe? Bir. Bu näçe? Bu näçe? Bu näçe? Aý, gowy okaýan ekeniňiz-aý. Bäş, dört okaýan ýaly Ýok, özüňiz. aslynda barmagyň görünenok-a. Ha, barmagyň. Hemme barmagyň bäşe bolup dur-a seň. Şeýlemi? Özem bar, bäş barmagyň deňmi näme? Dogrudanam. Berekella ýöne oýun etdim. Aslynda men söýgi barada goşgy aýdaýyn-laý. Aý, aýtsana. Aý, aslynda söýgi barada aýdaýyn-da. Hawa, ýer bakaly. Aslynda söýüşdim-de ýaş wagtym. Şeýlemi? Aý, ony aýt. Men soň aýdan adamdan üýşenini aýdaýyn. Şu wagt aýtsana. Aý, ýene Ýene aýdyp beräýersiň sen-ä. Ýene aýtmaly bolýar, arada biri eşitdi-ow, ýene şony diýerdi. Ýok, diýmersiňiz gerek? Diýmerse, ýok. Söýgi! Aý, şeý. Aý. Köwşüm bolsunmy? Seň köwşüňmi şu? Nälazy bu? Men geýip gör, meň köwşüm boldy. Aý, näbil, ikisem gara daw reňkisem özem meňzeş. Aşyk ede, bu gün meň köwşümi alsaň, ertir sen meň ýigdemi bolarsyň. Basman ýigdäňi hoja. Sen köwşümiň tarypyny bileňok öýdýän. Wah, şoň tarypyny bilemok-da men. Çagalar bagynda köwşüm bileňok, ýöne köwşüm güdürdet maestro. Durawur dogan. Ýagşylygy ýatlamak däbin. Bozmar gyjaşar köwşüm. Içinden kän aýakgabyň, Sendiň saýlap seçen köwşüm. Köwşi! Hojaň köwşi! Ýekeje köwşi! Garajyk köwşi! Palçyk köwşi, şojagaç köwşi! Gaýtalan-da, we. Tekiz ýerde geldiň gaýyp. Buza bassam ýykdyň taýyp. Ýagşylary dostuň saýyp. Ýamanlardan gaçan köwşi. Eý, köwşi, goja köwşi, ýekeje köwşi, bitaý köwşi, palçyk köwşi, aşak gaçan köwşi. Agramly gün, wadaly gün, duşuşanda aşyk göwün, men sorýarkam ýaryň lebin, ýagşyň suwun içen köwşi. Eý, köwşi, goja köwşi, ýekeje köwşi, ýetimje köwşi, arzalan köwşi. Pul üntek berilmedik köwşi. Soňam bir gün saňa tarap Nazar salsam agym garap Seniň bilen söweş gurap Kemiripdir syçan köwşi. Wah-eý köwşi! Hojaň köwşi, ýekeje köwşi, bitaý köwşi, ýekeje köwşi, aşagy gaçan köwşi, puly berilmedik köwşi. Sag bol ýagşy hyzmat etdiň. Geýen ýerimi alyp gitdiň. Pikirlenip oda atdym. Gyzaryp böwrüni peçiň köwşüm. Eý, köwşi! Ýekeje köwşi! Bitar köwşi! Aý bolýa. Eýesinden razy bolup, Syçan hana allow salyp, Tüsse bilen köge galyp, Jennetde aýak uçan köwşi. Eý, köwşi! Hojaň köwşi, ýekeje köwşi, garaja köwşi, palçyk köwşi, bitar köwşi, ýetimjik köwşi, aşagy gaçan köwşi, karz alan köwşi, Pulun tek berilmedik köwşi, porsuja köwşi. Ana şol ýaly köwşi bar. Çagalar häzir ýaşlar gelende hemmäňiz gyrakda bolýaňyz, ýaşlar tans oýnar, senem arkadan tans oýnan bolýaň. Toýlar gutly bolsun onda. Goý Allajan şu toý şatly şowly geçirmek hemmämize bagly sazlara başlamadan bir ajap aýdymyň sazyny ýaňladyranlar. Şoňça hemmämize tans oýnamaly, degişmeli, gülüşmeli, goý ýaşlar bagtly bolsun. Ojaklarynda diňe gülki, şatlyk ýaňlansyn. Şeýle bolsun Anna bagşy, ýer bakar seni.